Gündogor Türkiýede we goňşy Siriýede bolan güýçli ýer titremesinde ýykylan binalaryň harabalygynyň aşagynda galan adamlary halas etmek işleri dowam etdirilýär. Dünýäniň onlarça ýurdu ýaly Türkmenistan hem ejir çekenlere kömek toporny we zerur bolan önümleri iýerdi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň çeşmeleriniň we sosial ulamlarda peýda bolan maglumatlardan çen tutulsa, ýer titremesiniň bolan sebitinde okayan Türkmenistanly studentleriň ençemesinden habar alyp bolmaýar. 6 fevral günü ýerden olan 7,8 bally yer titremesinde 5.000'den gowrak adamyň ölendigi habar berildi. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan 7 günlük milli ýas elan etdi. Hatay sebitinde resmiler 1500'e çenli binanyň weýran bolandygyny we hiç bir kömek ýa-da halas ediş topory gelmän soň köp adamyň harabalygynyň aşagynda galandygyny habar berdiler. Hatayda müňlerçe adam sport merkezlerinde ýa-da bazar zallarynda gaçyp atalygy tapdy. Beýlekiler giýjäni daşarda geçirmäge mejbur boldular. Dünýä ýurtlary halas ediş işlerine kömek bermek üçin öz toporlaryny iýerdi. Emma şu wagta çenli hadisanyň bolup geçen ýerine gelip ýeten gyssagly kömek işärleri az. Howanyň aşy sowuk bolmagy we ýer ıranmasyndan soň bolan 200 golay sarsgyn gözleg işlerinde bökdönçlük döredýär. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyna görä Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow, halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow bu hadise sebäpli Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'a, Siriýanyň prezidenti Başar al-Asada gynanç bildirdi. Şeýle-de 6 fevralda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Türkiýe Respublikasynyň Daşary işler ministri Mevlüt Çavuşoglunyň arasynda telefon söhbetdeşligi boldy diýip Türkmen Dimiň web saýty habar berýär. Meredow Türkiýede köp adamyň ölmegine we yaralanmagyna sebäp bolan yer titremesi bilen baglanşykly türk kardeşine duýudaşlyk we goldaw bildirdi diýip habarda aýdylýar. Yer titreme zerarly ejir çekenlere kömek toporny we zerur bolan önümleri daşaýan uçar sişenme günü ýerden Aşgabatdan Türkiýe uğrady diýip Türkiýanyň Türkmenistandaky ilçisi Togan Oral özüniň Twitter sahypasynda paýlaşdy. 7 fevralda paýlaşylan maglumatda uçaryň Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary, ýurduň bilim, saglyk, sport we ýaşlar meselelerine gözegçilik edýän vice-premieri Nur Muhammed Amannepesow bilen Türkiýanyň Türkmenistandaky ilçisi Togan Oralyň gatnaşmagynda uğradylandygy hem bellenýär. Bu barada Türkmenistanyň medeniýet serişdelerinde häzirlikçe maglumat göze ilmeýär. Türk medeniýet serişdeleri Türkiýanyň Türkmenistandaky ilçihanasynyň resmilerine salgylanyp, uçurda 10 adamdan ibarat lukman toporynyň we zerur bolan lukmançylyk önümleriniň bardygyny hem habar berýärler. Türkiýe Türkmenistanlaryň zähmet migrasiýasy we ýokary bilim üçin iň köp biýikkin edýän ýurtlarynyň biri hasaplanýar. Tebi betbaççylykda türkmen raýatlarynyň arasynda ziýan çekenleriň bardygy barada häzirlikçe anyk maglumatlar el ýeterli däl. Ýöne yer titremesiniň güýçli duýulan şäherlerinde, hususanda Gaziantep'te we Kahramanmaraşda Türkmenistanly studentleriň onlarçasy ýokary bilim alýar. 7 fevralda gün ortan wagty Azatlyk Gaziantep'iň ýokary okuw jaýlarynyň birinde okayan bir Türkmenistanly student bilen habarlaşmagy başardy. Howpsuzlyk aladalar sebäpli anonimlik şertinde maglumat beren türkmen studenti özüniň saglyk ýagdaýynyň gowdygyny ýöne Türkmenistanly 4 tanşyndan habar alyp bilmeýändigini aýtdy. 6 fevraldan bäri Twitter we Instagram sosial ulamlarynda Türkmenistanlary degişli ýaly bolup görünýän sahypalarda yer titremesiniň bolan sebitinde okayan we ýaşaýan käbir türkmen studentlerinden habar alınmaýandygy barada ençeme maglumat çap edildi. Maglumatlaryň birinde Türkmenistanly 4 studentden hiç ýyly habar ýokdugy aýdylýar. Ýöne ulanjynyň bir näçe sagat soň çap eden täze maglumatynda olaryň tapylandygy we häzirki wagtda keselhanadadygy, maşgalalaryna hem habar berilendigi ýazylýar. Başga bir maglumatda bolsa Kahramanmaraşda okayan Türkmenistanly Gül Sultan bilen habarlaşyp bolmaýandygy aýdylýar. Sosial ulamlarda Türkiýede ýaşaýan türkmenleriň hem ýüzläp awtobuslara münüp yer ıranan ýerdäkilere kömege gidendigi barada hem maglumatlar peýda boldy. Adatça bolşaýaly türkmen häkimetleri we medeniýet serişdeleri betbaççylykda ziýan çekenleriň arasynda türkmen raýatlarynyň bardygy ýa-da ýokdugy barada maglumat bermeýärler. Azatlyk Türkmenistanyň Istanbuldaky konsulhanasy bilen habarlaşyp, türkmen raýatlarynyň kömek sorap ýüz tutýandygy ýa ýüz tutmaýandygy barada maglumat almaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 7 fevralda ikindine çenli telefon arkaly eden synançyklary oňy netije tapmady. Türk häkimetleriniň soňky maglumatyna görä Türkiýede 221 000'den
gowrak Türkmenistanly kanuny ruhsat bilen ýaşaýar. Resmi däl çeşmeler Türkiýedäki türkmenleriň umumy sanynyň şol sanda bir kanun ýaşaýan türkmenistanlylaryň resmi sanlardan ençeme esse ýokardygyny çaklaýarlar.